Türkmenistan pandemiya başlaly bäri daşar ýurtlarda galan raýatlaryny ýygyna gaýtarmagyny dowam etdirýär. Ýurduna gaýdyp gelmek mümkinçiligine köpden bäri garaşan raýatlar gelenlerinden soň 2 hepdelik hökmany karantina ýerleşdirilýär. Adatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary we garaşsyz media serişdeleri Türkmenistanlylaryň watanyna dolanmagyna hem karantindaky şertlere degişli jekmejek maglumatlary berýärler. Daşar ýurtda galan türkmen raýatlaryna getiren ýene bir uçar 8-nji sentýabrda Giýişlik Türkmenawat şäherine Moskwadan vardy. Yerli habarçylarymyzyň we çeşmelerimizin maglumatlaryna görä Moskwadan 278 adam barypdyr. Olaryň 213-si Türkmenawatyň etegindäki çadır lagerine we 65 adam köpürli hastaxana ýerleşdirilipdir. Habarçymyzyň sözlerine görä köpürli hastaxana ýerleşdirilen 65 adamda saglyk problemalary bolup, olar orsiýetde bejerge alan wagtynda şol ýerde galan türkmen raýatlarydyr. Köpürli klinikada ýerleşdirilenler dürli keselleri bolan we Moskwada bejerge alan adamlar. Olaryň ellerinde lukmançylyk gözegçiliginiň zerurlygy barada şahatnamalar hem rekomendasiýalar bar. Bu 65 adam köpürli klinikada lukmançylyk gözegçiliginde saklanýar diýip habarçymyz 9-njy sentýabrda aýtdy. Halkara uçurlar ýurdun gündogorunda ýerleşýän Türkmenawat şäheriniň aeroportuna barýar. 8-nji sentýabrda günüň dowamında uçurlar Belarusdan hem Moskwadan gelipdi. Adatlyň habarçylarynyň sözlerine görä, Minskden gelenleriň köpüsi studentler bolan bolsa Moskwadan waran uçarda orsiýetde bejerge alan işlän adamlar bolup, olaryň arasynda terekeçiler we studentler hem bar. Öz ýurduna gelenlerinden soň Türkmenistanyň raýatlary 2 hepdelik şäheriň etegindäki çölde ýerleşdirilen ýokunç keseler hastaxanasynyň golaýynda taýýarlanan çadır karantin zoologyna salynýarlar. Adatlyň Türkmenawatdaky çeşmelerine görä gelenlere howpsuzlyk gullugy tarapyndan berk gözegçilik edilýär. Çadır karantinine iýerilenleriň goşlary aeroportda galýar. Olara surat alýan hem video düşürýän enjamlaryny hem smartfonlaryny ýanyna almagy ruhsat berilmeýär. Surat we video funksiýalary bolan jübi telefonlary howa mendilinde goşlar bilen galdyrylýar. Emma olara diňe etmek üçin niýetlenen jübi telefonlaryny özleri bilen alyp gitmäge ruhsat berýärler diýip adatlyň çeşmesi adynyň agdalmazlygy şerti bilen gurrun berdi. Türkmenistanyň kronikasy näşri howpsuzlyk gulluklarynyň karantindaky studentlaryň mobil telefonlarynyň içindäki maglumatlary barlamak boýunça çäre geçirenligini habar berdi. Saat 9-da 2 awtolog karantin zoologyna bardy saklanan awtologlardan bir näçe adam çykdy. Biriniň elinde notebook bardy, bir näçe minutdan 5 student getirildi. Olary ýeke-ýekeden torak etdiler we jübi telefonlaryny notebooka birikdirip içindäki maglumatlary göçürüp aldylar diýip Türkmenistanyň kronikasy 8-nji sentýabrda habar berdi. Emma studentlerden nämäniň soralanlygyny bilip bolmaýanlygyny belledi. Türkmenawatyň eteginde çölde ýerleşýän bu karantin lageri awgust aýynyň ortalarynda türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlardan getirilip başlanmagynyň öňü tirasynda giňeldildi. Bu ýerde goşmasy çadyrlar hem 1000 adamlyk ýer döredildi. Türkmenistanyň kronikasy näşriniň habarynda ýürite polisiýa işgärleri tarapyndan karantin zoologynyň goragynyň güýçlendirilenligi hem habar berildi. Näşriň maglumatyna görä bu ýagda 7-nji sentýabr gecesi Minskden gelen çağalaryny garşalmak üçin aeroportda garaşyp duran enatalaryň arasynda ýüze çykan basabaslykdan soň döräpdir. 7-nji sentýabr gecesinde Minskden uçar bilen gelen studentleriň 100den gowrak enatasy hem garyndaşlary çağalaryny görmek üçin aeroportyň golaýynda ýygnandylar. Polisiýa tertip düzgüni saklamagy we asuda bolmagy talap etdi. Hem gelenleriň çykçak yer bolan ýük uçarlar üçin derbedäniň golaýyna goý bermedi. Şeýle de bolsa 1 ýyldan gowrak wagt bäri çağalaryny görmedik enatalar koridora has ýakynlaşmaga synançdylar. Etekleşmeklerini dowam etdirdiler. Ilki bilen dilden garşylyk başlandy. Soň aýalar polisiýany eteklep baş örtüklerini zyňyp başladylar. Howa mendiline ýürite polisiýa güýçleri çağıryldy hem güýç ulanyp 6 adamy tutsak etdi. Olaryň 5-si aýallardy diýip Türkmenistanyň kronikasy ýazýar. Maglumata görä tutsak edilenler düşündürüş ýazyp öz çağalarynyň 14 günlük karantina alınmagyna hiç hili garşylygynyň ýokdugyny aýdanlaryndan soň boşadylypdyr. Karantindaky adamlaryň garyndaşlarynyň azatlygy habar bermegine görä karantindaky şertler ol ýerdäki adamlarda nägelik döredýär. Ýöne karantin işgärleri we saglyk resmiýetleri şertleri gowlandyrmak barada özlerine edilýän arş şikaýetlara üns bermeýär. Çadır lagerindäki şertler barada resmi maglumat ýok. Saglygy saklaýyş resmiýetleri we milli media serişdeleri bu barada habar bermeýär. Ol ýerde saklanýan adamlar we olaryň hossarlary bolsa şertleriň ören erbetdigini aýdýarlar. Adamlar 2 hepdelik karantini
harby çadırlaryň içinde dar ýerde hatar edilip goýulan 2 gatly kravatlaryň üstünde geçirmeli bolýarlar. Olar daşarda bir hatara goýulan agaçdan ýatalan içi çukurly hajatxanalardan peýdalanmagy mejbur bolýarlar. Türkmen News neşriniň habaryna görä karantinde umumy çadırlarda ýaşaýan adamlar erkekler we aýallar aýra tynlykda saklanýarlar. Olaryň goşlary aeroportda galdyrylan soň öz zatlaryndan peýdalanyp bilmeýärler. Karantinde bolsa saklanýanlara sabun we hajatxana kagyzy iň zerur zatlar berilmeýär. Ýuwunmak üçin hatda suw ýok. Daşarda duran hajatxanalaryň öňünde elmydamy nowat bolýar. Iýmitlenme aýra tyn bir kynçylyk döredýär. Türkmen News neşriniň resmi däl usullar bilen garyndaşlarynyň ogryn pasylka almagy başarýanlaryň kadaly iýmitlenip bilýänligini, sebäbi berilýän nahary iýmek mümkin däldigini ýazýar. Türkmen häkimetleri raýatlaryny ýurduna getirmek planlaryny awgustyň ortalarynda glan etdiler. 22-nji we 23-nji awgust ilkinji uçurlarda Türkmenistana, Hindistandan hem Belarusdan türkmen raýatlary getirildi. Aşgabatdaky habarçymyz häzir watanyna getirilýän raýatlaryň öňünden barlyklardan geçirilýänligini habar berdi. Ortiýetden gelenleriň sanawlary jikmejik taýýarlanýar. Olar häkimetlere uçuşdan bir hepde öň gowşurlar. Türkiýeden raýatlaryň getirilmegi hinidem häkimetler tarapyndan petiklenýär sebäbi olar protestçi aktivistleriň gelmeginden gorkýarlar diýip Aşgabatdaky habarçymyz 9-njy sentýabrda aýtdy. Bu ýagdaý bilen gönden-göne tanyş ygtybarly çeşmelerimiz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň türkmen raýatlaryny Türkiýeden iň soňky nowatda göçürmek kararyna gelenligini we munyň türkmenistanlaryň Türkiýedäki protestleri bilen baglanşyklydygyny mundan öň habar berdi. Dünýäniň dürli ýurtlarynda galan türkmen raýatlarynyň sany barada resmi statistika ýok. Ýurdun häkimetleri bu maglumatlary çap etmeýärler. Ondan öň birnäçe müň türkmen raýatynyň orsiýetiň Türkiýanyň hem Hindistanyň aeroportlarynda galýanlygy ma'lum bolupdy. Soňky wagtda Türkmenistana daşary ýurtlar hem barýarlar soňky aýlarda COVID-19-yň ýaýramagy howpy sebäpli birnäçe daşary ýurt hökümetleri hem daşary ýurt kampaniýalary öz işgärlerini Türkmenistandan äkidipdi. Awgust aýynda käbir guruluşy kampaniýalarynyň işgärleri Türkmenistana gaýdyp başladylar. Daşary ýurtlar Farabdaky täze hem döwrewap infrastrukturaly karantin zonasynda ýerleşdirilýär. Azatlyň habarçylary Farabdaky karantinde saklanýan daşary ýurtlaryň arasynda häzir COVID-19 keseli tasdiklanan adamlaryň bardygyny aýdýarlar. Farab gümrükhanasyndaky karantin zolagynda Özbekistanyň 5 raýatynda koronawirusyň bardygy testler tarapyndan görkezildi. 3-nji sentýabrda Özbekistanyň 42 adam gelipdi. Olardan 5-sinde COVID-19 bar diýip habarçymyz aýdýar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan yerli maşgala lukmanlarynyň bellemegine görä COVID-19 alamatly keseliň ilatyň arasynda ýaýramagy hem dowam edýär. Näzaglaryň köpüsi öýlerinde bejer galýarlar. Türkmenistanyň häkimetleri koronawirus tasdiklanan ýekide adamyň hatawy alynmanlygyny öňe sürmegini dowam etdirýärler. Türkmenistanyň ýollaryny ýol hereket howpsuzlygynyň nowatdaky bir aýlygy başlandy. Halk içinde bu hökman çärany awtology bir aý öýde goýup awtobus ulanmaly döwür diýip atlandyrýarlar. Şu aralykda Mardaky polisiýa işgärleriniň ýarnyň gowragynyň Aşgabaty berilenligi, olaryň ýeriniň ýangyn söndürjüleri bilen doldurulýanlygy we adamlar üýtse koronawirus diýip dargadyň. Gulak asmasalar tutsak ediň diýen taýsyryň berilenligi habar berilýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan sürüjüleriň köpüsiniň tasdiklamagyna görä, bu aýda olaram ýagdaý ýeňil bolmadyk sürüjüler hassa bel bolýar. Türkmenistanyň adaty sürüjü bolsaň, beýle gaýlarda hem gönençlik ýok. Ýöne sentýabr aýyna has kyn. Sebäbi bu aýda köçede ýol gödäwçileri köpeldilýär. Olar islan awtologlaryny saklaýarlar we kemçilik bolsa bolmasa jerime salýarlar diýip 50 ýaşyndaky Aşgabatly sürüji Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onun sözlerine görä Türkmenistanyň ýola gödäwçilik edýän polisiýa ofiseri bilen beýle häkimet wekilleri bilen dagwalaşmak, özüňi mamla hasaplamak diňe peýdasyzlar, hem howply. Bu ýagdaý hemmeler bilýär we adamlar köplenç ýamandan boýuny satyn alýan edýär. Ýalwaryp para berýär. Eger şeýitmesen sürüjülük şahadatnamaňdan diýilmegi mümkin. Polisiýa hüjüm etmekde aýplanyp türme düşmegiň hem daşdärlip adyny aýdylmalygyny soran sürüji ýagdaýy düşünürdi. Faraply sürüjüler bu ýagdaýlar barada täze nakyllar ötdiler we eger biri polisiýadan diýerense ýol azaby, ýol polisiýa azaby,
Olaryň arkasynda döwlet dur. Döwlete bolsa senin pulun gerek. Ony çağalarından öňürtü we gogun aharlamaly diýip gülýärler. Farapda adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine urulaşan polisiýa ofisleriniň sözlerine görä, bu aýda olardan edilýän talap has güýçlendirilýär we eger öňki aýlarda adından 25 sürüji saklap, kemçilik tapyp, olary jerime salan bolsalar, bu aýda adından 50 sürüje jerime ýazmak talap edilýär. Jerime ýazmak boýunça plan tawşyrygyny berza etmedik polisiýa ofisleri gije sagat 23:00 çenli köçedi. Ýolda durup işlemäge mejbur bolýar. Hatda olar öz garyndaşlaryny, tanyşlaryny hem saklap, ýalwaryp, ýagdaýymy düşünüň diýip, ýeňilrek jerime salýarlar diýip faraply ofisier gurrun berdi. Adatlygyň mardaky habarçysynyň berýän maglumatyna görä, şu gün 10 sentýarda ýerden Tewitiň ýangyn sönürjü gurulugynyň işgärlerini hem polisiýa wagtlaryny geýmäge mejbur etdiler. Ýangyn sönürjüleriň ählisini Mar şäherine, ýangyn sönürjü edarlaryň etrap merkezlerindäki bölümlerini, bankomatlaryň, dükanlaryň öňüne polisiýa eşigine çykmaly etdiler. Olar ki bir salim polisiýa işgärleri bilen köçeleriň arasynda çatyryklarda durup döwlet ýol boýagçylyk gurulugynyň işgärleriniň edýän işlerini öwrendiler diýip bu maglumaty Tewitiň ýangyn sönürjüler edarasyny işleýän Anandar Çeşmek hem tasdik etdi. Adynyň aýdylmalygyny soran Çeşme ýangyn sönürjüleriň bu bolýan zatlara hayran galýanlyklaryny hem sözüne goşdy. Marda adatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertine urulaşan we bir-birinden habarsyz iki resmi bir ýagdaýyň sebäbini Tewitdäki polisiýa işgärleriniň köpüsiniň Aşgabatda iş saparyna iýerilmegi bilen baglanşdyrdy. Geçen aýda Mardaky polisiýa ofislerleriniň tas 50 öterimini paýtagty berdiler. Häzir bolsa galanlaryny berýärler. Bärde polisiýa ofisleri galmat diýen ýaly. Tewitiň polisiýa işgärleriniň 80 öterimine golaý häzir paýtagtda diýsem-de ýalňyşmaryn diýip hökümet edarasynyň işgäri aýtdy. Polisiýa eşigini geýen ýangyn sönürjüleriň biri bolsa özlerini günnerden we agşam 10 minutluk fiýat sapak geçýänliklerini gurrun berdi. Arkadagymyz bol elin asuda durmuşda ýaşadýar. Adamlar üýse, goh galmagal bolsa koronavirus diýip dargadyn. Dinlemeseler tutsak edip polisiýa bölümine eltiň diýip tawşyrýarlar. Bundan öňe hiç kime gerek däldik. Emma birden ardylap, gowurlaşyp başladylar diýip köçede duran ýangyn sönürjü adatlygyň habarçysyna aýtdy. Emma muňa garamazdan polisiýa eşigini geýen hem bolsalar, köçe çykarylan ýangyn sönürjüleriň eginlerindäki pagonlardaky bellik öňkülügini galýar we olaryň aýlyklary köpeldirilmeýär. Paýtagty berilen polisiýa işgärleri ýyllaryna gaýdyp geler. Bir ýene gereksiz bolar diýip wagtlaýyn ýol boýagçysy bolan ýangyn sönürjü adatlygyň habarçysyna aýtdy. Mardaky ýangyn sönürjüleriň polisiýanyň işine çekilmegi daşary ýurtlardaky türkmen aktivistleriniň ýurtda planlaşdyrylýan konstitusiýa üýtgetmelerine garşy protest çarelerini geçirýän wagtynyň ýa-ýanyna gawat geldi. Marynyň bayramaly etrafynyň Göktepe geňişligindäki täze mellik ýerleriniň ýaşaýjylaryndan tok, gaz we agyz suw hyzmatlary üçin tölegleri geçirmek talap edilýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar mellik ýerlerine tok, gaz we suw turbalaryny özleriniň çekendigini aýdyp tölegleri geçirmekden ýüze gürýärler. Şu günler Göktepe geňişligindäki täze mellik ýerlerine gaz, tok we agyz suw edaralarynyň resmileri aýlanyp, soňky bir näçe ýylyň dowamında göçüp baran adamlardan bu hyzmatlar üçin tölegleri geçirmegi talap edýärler. Olar tölen ýa-da düýbünden kesjek diýýärler diýip yerli ýaşaýjylaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan marly habarçy 9 sentýabrda gurrun berdi. Şeýlede resmiler ýaşaýjylardan gaz, tok we agyz suw üçin hasaplaýjy gurallary oturtmagy hem talap edýärler. Olar bu gurallary ýakynda oturdan hojalyklardan öňki aýlarda sarp eden gazy, tog we agyz suw üçin hem töleg alınjakdygyny duýdurýarlar. Şol bir wagtda habarçymyz bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň ençemesi bu mellik ýerlerini 2015-nji ýylda hökümetden satyn alandyklaryny, ýöne şondan bäri özlerine tog, gaz we agyz suw turbalarynyň çekilip berilmeýändigini aýdýarlar. Hökümet bize bu mellik ýerleriniň her 8 sotugyny 3000
manatdan satdy. Bu yer şor bolup onda ekini hem bitmeýär. Biz onu golay hojalyk bolup 2017-nji ýylda etrap häkimligine arda berdik. Şonda biz gaz, tok, suw çekip bermeklerini soradyk. Biz çağaly diýdik, gyşyna kyn bolýar, çağalar üşeýär, hatda okuwa gidip geler ýaly ýol ýok. Çağalar diýdilerini çenli palçyk bolup gelýärler. Bize ýol hem çekäseňiz diýip haýyş etdik. Ýöne netije bolmady. 2018-nji ýylda gaýtadan bardyk. Onda bize bir kanun göçüpsiňiz. Yerleriňizi ýygyna alaýmasalar diýip gorkuzyp ardamyzy kabul etmän goýberdiler diýip yerli ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Onuň sözüne görä şondan soňra olar 2019-njy ýylyň oktyabr-noýabr aýlarynda 30-dan gowrak hojalyk bolup öz hasaplaryna turwalar we elektrik geçirji simleri satyn alýarlar we ýaşaýan yerlerine gaz, tok hemde agyz suw turbalaryny çekýärler. Biz ähli zady hatda ýoly hem öz hasabymyza çekdik. Kim täze gelip gurulşy etse ýollarymyza şondan galan kerpiç, çagyl, beton böleklerini ýazyp çağalara mektebe gidip geler ýaly şert öretdi. Şu ýyl indi suwumyz, togumyz we gazymy bar diýip arkaýynlaşsak, günde üstümize gaz, suw we tok edaranyň işgärleri gelýär. Biz olara karda batyp hemme zady öz hasabymyza satyn alandygymyzy we häzirki gün töle geçirmäge maddi ýagdaýymyz ýok diýsek-de, olar turba we simler sizinkidir. İçinden geçýän gaz, suw we tok hökümetiňki diýip jogap berýärler diýip ýaşaýjy gurrun berdi. Adatlyk radiosu bu ýagdaý bilen baglykda Mary Velayet we Bayramaly etrap häkimlikleri şeýlede Göktepe geňeşliginiň resmileri bilen habarlaşmaga synaşdy. Emma resmi maglumat hem düşündürüş alyp bilmedi. Türkmenistanda 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap gaz, suw we elektrik togy tölegledildi. Şondan soň türkmen häkimetleri hojalyklaryň ählisinde hasaplaýjy gurallaryň oturdulmagyna we bu hyzmatlar üçin tölegleriň öz wagtyna alynmagyna gözewçiligi güýçlendirdiler. Adatlyň habarçylary ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň fonunda soňky 2 ýyla golay wagtyň dowamında gaz, tok we suw töleglerini töläp bilmeýän maşgallara has köp duş gelse bolýandygyny aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň dürli sebitlerinde ýylaty öz başdak jaý salmak üçin gum içinde ýol we infrastruktura bolmadyk yerlerde mellek yerleriniň paýlanyp berilýändigini adatlyň habarçylary 10 ýyla golay wagt bäri wagtal habar berip gelýärler. Şeýle olar bu mellekleriň müňlerçe adama berilip, olaryň ellerinde ähli dokumentleriň bolmagyna garamazdan ýol we infrastruktura sorap ýadýan ardalaryna häkimetler tarapyndan üns berilmeýändigini aýdýarlar. Şu ýylyň fevralynda Liwap vilayetinde ýüzlerçe maşgalanyň özlerine 5 ýyl mundan öň döwlet tarapyndan berilen melleklerinde ýol bolman soň jaý gurup bilmeýändigi we şu sebäpden ýeriň ellerinden alynmagynyň alada edýändigi ma'lum boldy.